Türkmenistan we Özbegistan strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak babatda ulalaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew 21-nji oktýabrda iki ýurduň arasyna strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak barada jarnama gol çekdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi we Özbegistanyň prezidentiniň medeniýet gurulugy habar berýär. Özbek prezident Türkmen kardeşiniň çakylygy boýunça 2 günlük resmi sapar bilen Aşgabatda bolýar. Saparyň çäklerini iki ýurduň döwlet başdanlarynyň arasyna 21-nji oktýabrda Aşgabatyň Oguzhan köşkleri toplumyny iki çäk gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň dowamyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň durly meseleleri maslahatlaşyldy. Şeýle-de Sewit we halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça pikir alşyldy. Soňra iki ýurduň wekiliyetleri giňeldilen formatda duşuşuk geçirdi. Şeýle-de iki ýurduň döwlet başdanlarynyň gatnaşmagyna medeniýet konferensiýasy geçirildi. İki taraplaryň gepleşikleriniň ýa-ni iki lider Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyna 2017-nji ýylyň 6-njy martyna ulalaşylan strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak barada jarnama kabul etdi. Özbegistanyň reforma wadalary bilen 2016-njy ýylda häkimet başyna geçen Şavkat Mirziýoýew özüniň ilkinji daşary ýurt döwlet saparyny 2017-nji ýylyň 6-7-nji martyna Türkmenistana malaşyrdy we bu saparyň çäklerini iki ýurduň arasyna strategik hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekilipdi. Aşgabatda kabul edilen täze jarnamada Türkmen-Özbek gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyna kanagatlanma bildirilýär we bu gatnaşyklary mundan beýlek ösdürmek barada ulalaşylýar. Taraplar öz aralaryna çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýoly goýýanlyklaryny yglan edýärler. Bu gatnaşyklar iki taraplaryň görnüşde we halkara giňişligine hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin dürli ugurly hemde köp taraplaryň gatnaşyklary has ýokary derejä çykarmagy hemde olara aýratyn ysnyşykly we depkinli häsiýet bermegi gödüňünde tutýar diýip 21-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň gol çeken täze jarnamasyny aýdylýar. Iki ýurduň arasyna ulalaşylan çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk döwletleriň özüň tyýarlylyk, deňlik we çäkleriniň bütünligi, serhetleriniň bozulmazlygy, içerki işlerine gatnaşmazlyk, özara hormatlamak we özara bähwet ýöreliglerini olaryň berjaý etmegine esaslanýar. Şeýle hem şu uğurlarda giňerimli hyzmatdaşlygy ösdürmegi gödüňünde tutýar. Siýasy hyzmatdaşlyk babatyna iki ýurduň döwlet başdanlary mundan evvelak duşup durmak, iki ýurduň arasyna parlamentary gatnaşyklary ösdürmek we daşary siýasat edaralarynyň arasyna geňeşmeleri ýygyderli geçirmek boýunça ulalaşylýar. Şeýle-de taraplar Birleşen Milletler Guramasynyň garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşuklarynyň Türkiýe döwletler guramasynyň hemde beýleki köp taraplaryň düzümleriň we görnüşleriň çäklerine ýeşçen hyzmatdaşlygy dowam etmek şol sany iki tarapyň gyzyklygyny bildirýän meselelerini we başlangyçlaryna seredilenine özara goldaw bermek barada ulalaşdylar. Howpsuzlyk hyzmatdaşlygy babatyna taraplar terrorçylygy, ekstremizmi, separatizmi we beýleki jinaýatlary garşy birlikde görüşmek babatda ulalaşdy. Şeýle-de iki ýurduň döwlet başdanlary hukuk meseleleri, söwda ykdysady hyzmatdaşlyk, ulaw hyzmatdaşlygy, energetik hyzmatdaşlygy, sewtara hyzmatdaşlyk, medeni ynsanperwer hyzmatdaşlyk babatda özara gatnaşyklary çuňlaşdyrmak boýunça ulalaşdy. Resmi namalara gol çekmek dabrasynyň ýa-ni Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Duşugyň dowamyny döwletlerimiziň halklaryny birleşdirýän taryhy gatnaşyklary, medeni we ruhy umumlygy häzirki döwürde strategik häsiýete eýe bolan iki taraplaryň hyzmatdaşlygy üçin ygtybarly esas bolup durýanlygyny ýytalyp Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi ýazýar. Medeniýet habarlaryna görä Berdimuhammedow Mirziýoýew alawaýatyna sowgat beripdir. Şeýle-de günüň ikinji ýarmyny iki ýurduň döwlet başdanlarynyň gatnaşmagyna Aşgabatda Daşkent Sivil bagynyň açylmagyna garaşlýar. Ýa-da 2018-nji ýylyň aprelinde Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine Aşgabat Sivil açyldy. Şeýle-de Özbegistanyň Xarezm welaýatynyň Ürgenç etrawyna Türkmen-Özbek dostluk öýi açyldy. Şu ýylyň noýabryna Türkmenistanyň Daşowdy welaýatyna Türkmen-Özbek dostluk festivaliniň geçirilmegine garaşlýar. Iki ýurduň arasyna döwlet derejesine gatnaşyklar ýygyjamlaşýan mahaly Türkmenistanda ýaşaýan özbek azlyklary bu ýurtda öz hukuklarynyň kemtidilýändigini aýdýarlar. Hökümetara duşuklarda Özbegistanda ýaşaýan türkmen azlyklarynyň ýa-da Türkmenistanda ýaşaýan özbek azlyklarynyň hukuklarynyň ara alınıp maslahatlaşylýanlygy ýa-da däldigi resmi habarlarda agzalmaýar. Merkezi Aziýanyň iň köp ýylatly ýurdu bolan Özbegistanyň Türkmenistan bilen arada 1621 kilometr barabar umumy serhedi bar. Iki ýurduň milli azlyklary serhede goly Sewitlerде ýaşaýar.
Bütün Dünya Sağlık Guramasının Siriýadäki edarasının işgärleri özlerinin asly Türkmenistanly başlygynın milyonlarça dollary bisarpa dolandyrandygyny, hökümet işgärlerine kompýuterler, altın teňeler we awtologlar ýaly sowatlary paýlandygyny we Covid-19 ýurda ýaýranda özüni biperway alyp barandygyny öňe sürdüler. Bu barada Amerikanyň sesini Associated Press habar gullugyna salgylanyp 20 oktýabrda maglumat berdi. Associated Press habar gullugy tarapyndan ele salynan 100den gowrak gizlin resminama, elektron hatlar we beýleki materiallar Bütün Dünya Sağlyk Guramasının işgärleriniň derňewçileri Guramanyň Siriýadaky wekili doktor Akçemal Magtymowanyň hyýanatçylykly hereket edendigini, Bütün Dünya Sağlyk Guramasının işgärlerini Siriýanyň ýokary derejeli hökümet siýasatçylary bilen şertnamalary baglaşmak üçin basyş edendigini, Guramanyň we donorlaryň gazanalaryny bitarpa harçlandygyny aýdandygyny görkezýär diýilip neşiriň habarynda bellenýär. Türkmenistanyň raýaty Magtymowa odal Guramanyň Omandaky wekili we Ýemendäki adatdan daşary ýagdaýlar boýunça koordinatory ýaly birnäçe wezipede işledi. Ol Covid-19-nyň bütün dünýä ýaýran döwründe 2020-nji ýylyň may aýynda Siriýadaky wezipesine girişdi. Habarda Magtymowanyň aýplamalar baradaky soraglary jogap bermekden ýüz öwrendik we Bütün Dünya Sağlyk Guramasının işgäri hökmünde üstüne yüklenen borçnamalar sebäpli özüne maglumat paýlaşmagyň gadağın edilendigini aýdandygy hem bellenýär. Ol bu aýplamalary töhmet diýip häsiýetlendirýär. Amerikanyň sesine görä iň adından 10 işgärden gelen şikaýetler Bütün Dünya Sağlyk Guramasının soňky ýyllardaky iň uly içerki derňewleriniň biriniň geçirilmegine sebäp boldy. Gurama öz beýanatynda Magtymowa ýönkülýän aýplamalary gözden geçirýändigini tasdiklady we Guramanyň daşyndaky derňewçilerden hem kömek alýandygyny aýtdy. Yurtdaky ýagdaýlar we işgärleriň goralmagyny üpçün etmek bilen bir hatarda dören goşmaça bökdönçlikleri derarly degişli ygtyýarlyklar almak kynçylygy sebäpli bu uzağa çeken çylşyrymly derňew boldy diýip Bütün Dünya Sağlyk Guramasy aýtdy. Gurama Magtymowa garşy edilen şikaýetlere baha bermek we degişli maglumatlary ýygnamak boýunça soňky aýlarda öňe gidişliň bolandygyny hem belledi. Ýöne Bütün Dünya Sağlyk Guramasy derňewiň haçan tamamlanmagyna garaşylýandygy barada wagt möhletini äşkär etmedi. Neşiriň maglumatyna görä Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Siriýa edarasynyň geçen ýyl ýurtda saglyk meselelerini çözmek üçin takminan $115 milyon büdjeti bardy. Derňewçiler birnäçe aý bäri Siriýalılara erwet hyzmat edilendigi we Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň işgärlerine agyr çemeleşilendigi baradaky aýplamalary derňeýärler. Olaryň arasynda beýlekler bilen bir hatarda şu aşağıdaky aýplamalar bar. Mali resminamalарynda işgärleriň sözüne görä ýurt koronavirus sanjymlaryny almakda kynçylyk çekýän mahaly Magtymowanyň bir gedek $10.000 gowrak serilişde harçlanan 3 milyon gurnandygy we onda Guramanyň hasabyna öz gazananyň üstünlüklerini belländigi görkezilýär. Şeýle-de 2020-nji ýylyň dekabrynda koronavirus pandemiýasynyň arasynda Magtymowa Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Siriýadaky 100den gowrak işgärine flash mob tansyny öwrenmegi tawşyrdy we Associated Press habar gullugynyň gören video ýazylaryna we elektron hatlaryna görä ol resmilerden Birleşen Milletler Guramasynyň bayramçylyk üýtmelerini üçin koreografik ädimleri ýerine ýetirýän pursatlaryny video düşürmegi sorady. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Siriýede ýerleşýän 6 sany saglyk hünärmeni Magtymowanyň işgärleri birnäçe gezek gorkak we ýyzygalyk diýip adlandyrandygyny aýtdy. Resmiler Guramanyň derňewçilerine Magtymowanyň Siriýanyň rejiminiň ýokary derejeli siýasatçylaryna goşudurnak içinde hoş niýetlilik berendigini we Rus harbylary bilen gizlinlikde duşandygyny, munyň Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň edarasy hökmünde bitaraplygynyň mümkin bozulmasy bolandygyny aýtdylar. İşgärler aralyşdan gorkup atlarynyň tutulmazlygyny haýyş etdiler. Olaryň üçüsi Bütün Dünya Sağlyk Guramasynda işlemegi besetdi. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Siriýede ýaşaýan bir işgäri may aýynda Guramanyň baş direktory
Tedros Adhanom Ghebreyesus'a şikayet hatyny iýerip, Magtymowanyň hökümet işgärleriniň başarnyksız garyndaşlaryny işe alandygyny aýtdy. Hatda olaryň käbiriniň adam hukuklaryny bozmakda sansız gedek aýplanandygy bellendi. Amerikanyň sesiniň habaryna görä, Tedros işgäriň ardasyna jogap bermedi. May aýynda bütün dünýä saglyk guramasynyň Gündogor Ortaýer deňizindäki sewit direktory Magtymowa zähmet ruhsatyna gidenden soň onuň ornuna Siriýada watlaýyn wekil belledi. Ýöne Magtymowa bütün dünýä saglyk guramasynyň işgärler baradaky sanawynda henidem guramanyň Siriýadaky wekili hökmünde görkezilýär we direktor derejesinde aýlyk almagyny dowam etdirýär. Washingtondaky Global Ösüş Merkeziniň global saglyk bölüminiň müdiri Javier Guzman bütün dünýä saglyk guramasynyň Magtymowa bilen baglanyşykly soňky aýplamalarynyň gaty biňjilik edijidigini we muňa kadadan çykma ähtimallygynyň ýokdugyny aýtdy. Maglumata görä Guzman bütün dünýä saglyk guramasyny Magtymowa we Siriýa ofisine deşli islendik derňew hasabatyny açaçan ýaýratmaga çagyrdy. Bütün dünýä saglyk guramasy derňew hasabatlarynyň adatça jemgyýetçilik resmi namalary däldigini, ýöne jemlenen anonim maglumatlaryň guramanyň ýerine ýetirji geňeşi bilen paýlaşylýandygyny we köpçülüge açykdygyny aýtdy. Bellesek bu dünýäniň awraýly halkara guramalarynda işleýän türkmen raýatlarynyň hyýanatçylykda we korrupsiýada aýplanmagy bilen bagly köpçülüge äşkär bolan megerem ilkinji wakalaryň biri bolsa gerek. Daşary ýurtlarda ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmen raýatlary barada halkara medeniýetinde çykan habarlar barada maglumat çap etmeýän Türkmenistanyň döwlet media serişdelerinde Magtymowa barada hem hiç ýyly habar göze ilmeýär. Türkmenistanda palta ýygym mögsümi dowam edýän mahaly paltaçy kärenneçiler hasyly döwlet harmanyna tawşyrmak döwründe biýdüdüňçülükleriň bardygyny habar berýärler. Olar harmana tawşyrýan palta hasylynyň mukdarynyň ammarlarda kemeldip ýazylmagyndan şikayet edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Velaýatyň Bereket we Serdar etraplarynaky harmanhanalaryň paltalary ölçäp kabul edýän nokatlarynaky terezeler paltanyň mukdaryny ýalňyş ölçeýär. Ýagny bu terezeler her bir tonna palta hasylyndan 250-300 kilogram paltany kem görkezýär. Munyň kärenneçileriň hasylyny ogurlamak üçin harmanhana işgärleri tarapyndan gurnalandygy ikuşsuz diýip Bereketli kärenneçi anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz bu mesele bilen bagly şu günler Serdar etrawynyň ýaşlyk we tutly daýhan birleşiklerindäki kärenneçi daýhanlar bilen harmanhana işgärleriniň arasynda ýygyderli uruş dawa bolýandygyny hem habar berýär. Her 2,5-3 tonna paxtadan 750 kilogram kemeldilýär. Men 5 hektar yerimden Serdaryň harby birikmesiniň eskerleriniň ýardymy bilen 3 tonna paxta hasylyny aldym. Yer başynda yerli resmiýetleriň gatnaşmagynda ölçenen paxtanyň mukdary 3 tonna çykdy. Ýöne şol güniň özünde döwlet harmanyna eltilen paxtamyň 2 tonna 220 kilogramy deňdigini aýtdylar. Men tas 1 tonna goly paxtanyň kim gelmegi bilen ulalaşman paxtamy başga ýerde ýerleşen paxta arasalyş kärhanasyna alyp gitdim. Bu ýerde meniň paxtamyň agramynyň 2,8 tonna dogyny aýtdylar. Diýip Serdarly bir kärendeçi anonimlik şertinde aýtdy. Ol döwlet harmanhanasynyň we palta arasalaýyş kärhanasynyň çykaran netijelerini alyp häkimlige ýüzlenendigini, ýöne ýüzlenmesiniň oňy netije tapmandygyny hem belledi. Häkimligiň resmiýleri meni dinlemediler. Sebäbi harmanhanada kärenneçilerden ogurlanýan paltanyň puluny harmanhana resmiýleriniň häkimligiň resmiýleri bilen paýlaşýandygy ähtimaldan daşda däl diýip kärenneçi aýtdy. Türkmenistanda paltaçy kärenneçileriň öz ekin meýdanlaryndan ýygyp alan palta hasyly döwletiň harmanhanalarynaky işgärler tarapyndan terezede ölçenýär. İşgärler paltanyň diňe özleriniň terezelerinde ölçenen netijelerini bellige alyp hasyly kabul edýärler. Kärenneçileriň sözlerine görä paltanyň mukdarynyň kemeldip ýazylmagyna razy bolan daýhanlaryň hem kynçylyklary tamamlanmaýar. Olar palta hasylynyň döwlet harmanyna kabul edilmegi üçin de para bermäge mejbur bolýarlar. Harmanhana resmiýetleri paxtanyň çyg we hapadygyny aýdyp, onu kabul etmejekdiklerini aýdarlar.
Bu paxtaçy daýhanlardan para almaň ýene bir usuly bolup, daýhanlardan her 3 tonna hasyl üçin 200 manada golay para sorulýar. Dip Balkanlı Dayhan aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada agdalýan etraplaryň häkimliklerinden we oba hojalyk bölümlerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Soňky günlerde türkmen häkimetleri paxta ýygymynyň depginini güýçlendirmek, bu mögsümde ulanylýan oba hojalyk tehnikalary, kabul ediş harmanhanalary, paxta arasalaýjy kärhanalary bökdünçsiz işletmek barada ýyl-ýyldan çykyş edýärler. Ýöne ýurt ýolbaşçylary ýokarda beýan edilen ýagdaýlar, kärenetçilerin yüzeyi bolýan kynçylyklar barada açaçan mesele gozamaýarlar. Türkmenistanda paxtaçy kärenetçiler harmana tawşyrýan paxta hasylynyň mukdarynyň ammarlarda kemeldip ýazylmagy barada ýyllar boýu habar berip gelýärler. Hasylyň kemeldip ýazylmagy bilen paxtaçy däl, eýse gallaçy daýhanlar hem yüzeyi bolýarlar. Şu ýylyň maýynda marly kärenetçileriň biri ekin meýdanyndan 6 tonna buğday hasylyny alandygyny, ýöne onu buğday ammaryna eltende onun mukdarynyň 4,5 tonna diýilip kesitlenendigine, soňra onun hapa we çyýgdy aýdylyp hasylyň 2 tonna diýilip ýazylandygyny gürrüň berdi. Şu ýyl Balkanda paxta ýygym mögsümine resmi taýdan 7 sentýabrda badalga berildi. Bu ýyl Türkmenistanda 580 000 hektar meýdandan 1 250 000 tonna paxta hasylyny ýygnamak göz öňünde tutulýar.